Fevralın başlaryna Lewap vilayatynyň dürli künjeklerine howanyň ýyllygy +18 gradusa çenli maýlady. Ýöne 24 fevralda Sewite birden sowuk howa aralaşyp howanyň temperaturasy -16 gradusa çenli aşaklady. Lewaply daýhanlar birde maýlap, birde sowaýan howanyň ekerançylyga ziýan ýetirýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 fevralda habar berdi. Anomal howa gul açan meýweli baglara yaramaz täsir etdi. Dänew, farap, çärjew hemde Sayed etraplarynyň kärine ýere ýeleri hemde daýhan hojalyklarda zähmet çekýän adamlar gul açan meýweli baglary sowuk uranlygyny aýdýar. Dünkü anomal sowuk daýhanlary hasylsyz goýdy diýip bir oba hojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatdasak 2 gün ozal 24 fevralda maýyl howanyň ýylyany Türkmenistanyň günnäwr sewitlerine birden sowuk howa akymy aralaşdy. Lewap vilayatyna howanyň ýyllygy -16 gradusa çenli pesa gaçdy. Marda bu Türkmenawatda gar ýagdy. Lewap vilayatynyň bir näçe daýhan birleşiklerine şol sany Azatlyk we Bahar daýhan birleşiklerine habarçynyň maglumatlaryna görä ýüzlerçe hektarlyk meýweli baglary sowuk howa ziýana goýdy. Hasazal adamlar öz mellek ýerlerine eken kartoşkalaryny we beýleki gök bakça ekinlerini alady diýerler diýip bir marul daýhan Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adatça oba hojalyk hünärmenlerine görä ýer almas sähel çigirek howany gaty bir danna aparmaýar. Ýöne gul açan meýweli baglar sowuk howada daýhanlary alada goýdy. Döwlet medeniýetine görä ýurdun ýokary derejeli oba hojalyk hünärmenleriniň 3 fevralda geçiren iş maslahatyna ýurdun dürli künjeklerine şol sany Lewap vilayatyny yer alma we gökbakça ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnika möhletlerde alınıp barylýanyny hasawat berildi. Sowuk howa saýadyň täzelikçi çaltut we meýweçiler daýhan birleşikleriniň bagbanlaryna ziýan ýetirdi diýip bir ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä meýweli bagly daýhan birleşikleriň başlyklary bag meýdanlarynyň gapdalyny mal tesegini ýaktyryp tüsse goýberdip baglary sowukdan goramaga çalışdy. Ýöne sowuk gol tüsse başartmady diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Lewaply bagbanlar meýweli baglar üçin suw hem giç berilendigini aýdýarlar. Bagban bolup işleýän Akmyrat soňky ýyllarda bag hojalyklarynyň ziýany işleýändigini aýtdy. Ýaňy ýakyna Lewap we Mar vilayatlaryna aralaşan sowuk howa we ýagan gar käbir obalarda elektrik geçirjileri we gaz trubalaryny hatardan çykardy. Bayramaly we Mary şäherlerine elektrik üpçünçiligine bökdönçlük ýüze çykdy. Darganaty etrabynyň käbir obalaryny güýçli sowuk sebäpli gaz trubalary hatardan çykdy. AccuWeather howa maglumatyna görä howanyň temperaturasy Lewapda 26-27 fevral günleri gündüzlerine +2 we +7 gradus, gejelerine -5 we -4 gradus sowuk ýöne howanyň ýyllygynyň ýene 3-4 günden has takygy 1 martda +17 gradusa çenli maýly bolmagyny garaşlýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti sowuk howa akymynyň arasyna hatardan çykýan durmuş infrastrukturalary, elektrik üpçünçiliginiň kesilmegi, ýylydyş ulgamlaryna nowsanlyklar we gaz trubalarynyň ýarylmagy barada habar bermeýär. Şeýle-de meýweli baglary gul açyp duýdansyz sowukdan ziýana galan Lewaply bagbanlar öz aladalaryny resmi media serişdelerini beýan edip bilmeýär.